wagtynyň şanyna ýanglanjak söýgü mukamlaryny bolsa bugünkü günü toýmazda hyzmatda bolýan meşhur aýdymçylarymyz dogullar Ihlas Wopa Ýowbasarowlar ýaşlar üçin ýerine ýetirýärler. Şoň üçin edil mehmanlar ýaşlar ine biziň aramyza gelýärler. Mümkin bolsa yerlerimizin ör trolüň bir şowhully gaýwany el şarpyrşmalaryň aslynda, owadan arduglaryň aslynda davaramyzyň sebäpkärlerini garşylaýar. Şu ajaýyp toýlugyny Bahtiyar ýaşlarymyza mudama älim gowluklarynyň ýar bolmagyny arzuw edýär. Her bir döwletli türkmen ojagyny şunuň ýar ajaýyp toýlar toýlanyp dursun. Durjemaly da berk jan saglyk, uzak ömür, bagtly durmuş ak ýüregimizden arzuw edýär. Tay tapılmaz bu türkmeniň gelinine. Bahar ýaz hem görkeşilmiş ödünü. Aklı basy yaraşyp dur ýüzüne. Uğuz basyp näde edip gör gelin gelýär. Toý mübareklen dogurdy gardaşlar. En şalalyň göçdün bu argyn başlar. Aýdym sada joşsun owadan ýaşlar. Aşygyny gollap gör gelin gelýär. Davaramyzyň baş gahrymany Durjemal gelýär. Yerlerimizden ör trolüň, şowhully el şarpalyň, davaramyzyň sebäpkäri Durjemal biziň aramyzda ýaşlarymyz üçin Ihlas Wopa aýdym aýdýar. Ýaşlar bagyt bolan bagyt ýaşaň, owadan ýaşaň. Bolsaňam sen erteki, saňa ynanaryn men belki, men seninki sen menki. Inne däl hiç zat öňkü, üýtgödi dünýäň renki, sen meninki men senki. Sen men ýekem, ýüregimde kem, seni öwmek üçin men içimde sözken. Sen men ýekem, ýüregimde kem, hemme zat gowy bolar sen menki kem. Yürek dur sonra gederin seni bora, soňunda çelli gideli bilece ýörek. Maňa sen süýgüň bilen barlygyň ýeter. Söýerin seni her gün öňküden beter. Onurup eneň ataňy bolup malym, janyma janym. Boloýun ömrüňe many, men sen ýaryň, gel maňa janym. Sen men ýekem, ýüregimde kem, seni öwmek üçin men içimde sözken. Sen men ýekem, ýüregimde kem, hemme zat gowy bolar sen menki kem. Onurup eneň ataňy bolup malym, janyma janym. Boloýun ömrüňe many, men sen ýaryň, gel maňa janym. Sen men ýekem, ýüregimde kem, seni öwmek üçin men içimde sözken. Sen men ýekem, ýüregimde kem, hemme zat gowy bolar sen menki kem. Ýaşlar üçin bir el şarpalyň. Ýok, bolmady be. Hemmemiz okudy ýa-na. Bir el şarpalyň.
Ay tuvalama. Zanı sabırdan okudan açılalım brothers. Indi öýlen boldy. Ine diýdi adamlar, hormatly mehmanlar, davaramyň sebäpkäri biziň aramyzda garşylandy. Elbetde bugün yürekler arzudan doly, şoň üçin biz sportda ilki bilen davaramyzyň baş gahrmany Dürjemala bagtly durmuş arzuw diýär. Dürjemal alynyň bagtyny açyk bolsun, görjän gowluk bolsun, ýaşy uzak bolsun. Bugünkü guryan maşgalaňyzyň bünyady berkden bolsun. Allahjan sizi öz penasynda aman saklasın. Şu cümlede bar arzuwlar jemlenen sen bagtly bol. Sen bagtly bol, bagtly bol. Bagtdan bolsun diýdeleriň nemlenen sen bagtly bol. Sen bagtly bol, bagtly bol. Saylan ýigdiň bagt bersin saňa ýar. Guran öýüň bagtly bolsun sen bilen. Bu meniň däl, bu hemmeleň arzuwy sen bagtly bol. Sen bagtly bol, bagtly bol ýa şahir. Şoň üçin Allahjan madama görjek günüňiz gowluk bolmagyny, toýlaňyzyň mutly bolmagyny, Allahjan alyp barýan işleňizde madama üstünlikleň ýar bolmagyny, tüýsürekden arzuw edýäs, maşgala bir kisijek döwlet, şu döwleti madama agdybyrlykda uzak ýyllar gorap saklamagyny size ak ýürekden arzuw edýäs. Mehriban adamlar, ýaňam aýtdyk. Ýaşlar biziň aramyzda garşylanandan soňra biz ýürüýte toý eýeleriniň özlerini, toýmadan hormatly ýaşlaryny sözi geçirertip şol ajaýyp owadan pursatlarymyzdan gelip ýetdi. Şonki ýaşaň akşamky dawaratyny resmi ýagdaýda açyklayıp aglan edip bermekli üçin toýa gatnaşýan mehmanlaryň kemmetine ýürüýte toý eýeleriniň adyndan hoş geliňiz, sapa geliňiz diýip öz boluşy bir badalgany bermekli hökmüni ýürüýte şu ýerde toý eýeleriniň anandan wekil hökmüni hormatly Türkeş Moğolluğumu sahnamızın merkezine arzu meydançamızda çağırıyız. Mümkün olsa Türkeş Moğolluğum ilkinci ak arzular sizin bilen dinlemekligen elbette bizim bilen. Bugün Allah'ım nesip etti şeyle toy görmekliği benim sizden haýyş edýän toy açıp bermekliği başytyna. Sağ olun. Ana şuň Qur'an çağamyň öýünde ulaqan toy, ulaqan dawara, onaň mesela sebäpkäri, okuwçym, şagirdim, hem kardeşim Dürjemal Moğolym şuň özüniň durmuş bagat toýun toýlawaty, şu toy açyk diýip eglan edýän ähli mehmanlar hemmäňiziň işden açyk bolsun, toýam açyk diýip eglan edýän. Sağ olun. Bagatly bol Dürjemal okuwçym. Köp sağ olun Türkeş Moğolym. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Siziň hem döwletli ojaňyzda şunyň ýa toýlanda dowam etken bolsun. Madama işçiňizde üstünlük. Ine diýdi adamlar, görüşme diýäli, ýaşaň akşamky dawaratyna öz boluşy bir badalga berildi. Şoň şoň öňüňizde goýulan nadan agmatlardan gaty arkaýny ýygy oturmaklaryňy sizden haýyş edýär. İşleňizde maşyk bolsun, noş bolsun. Gözümiziň üstünde ornuňyz bardyr. Bu dawran dowamyny ýaňlajak aýdymlarda, saatlarda goşuşyp joşup tanıt etmekliňizi sizden haýyş edýär. Keje we toý mekanam ýokary derejeli hyzmatlary diňe siziň üçin ýerine ýetirýär. Şoň üçin diňe şatlanýar, gownatýar. Dürjemal dogry köp sag bolun syýlaw hormatyňyz üçin, özüňiz üçin ýetlenen hormatlaryňyzda oturuşmaklaryňyzy haýyş edýär. Bizim häzir mehmanlar ýene bir ýola dolu jemlenýärçä. Ýaşlarymyzyň ak bagtynyň şanyna söýgü mukamlary bilen dowam edýär. Ýöne bir ýaňlanjak söýgü mukamlary ýöne-möne aýdyma däl. Elbetde gahrman arkadamyzyň hut özüniň sadyna, sözüne dören ajaýyp söýgü mukam şuňky ýaşaň bagyt gijetinde ýaňlanýar. Elbetde bir ýaňlanjak aýdymlary bolsa, toýuň şanyna ihlas wapa ýobasar fır ýerine ýetirýär. Dinleňiz etanyň dinlejeňiz diňe aýdym saz bolsun. Mehrini tay tapman elem jahanna Feýwim aýdym bolup joşýar dahanna Bagyt bardyr taýyn tapana Sen maňa men saňa derhar geregim Geregim sen, geregim sen, geregim Gaýtalar adyňy meniň yüregim Geregim sen, melegim sen, geregim Waspaňamyň çygyradyr geregim
Qaraşıp yağların coşun vaxtına Yetdik qızgın sevgin tezi tahtına Durmuş berdi seni bana menin baltıma Kalbıma nurun saçıp söyün geregim Geregim sen, geregim sen, geregim Qaytalar adamı menin yüreğim Geregim sen, melegim sen, geregim Vastamamın çığıradır geregim Qaraşıp yağlarım coşun vaxtına Bağıtlı men sen barımda geregim El çarpiyat ediydi adamlar. Asıl şayelin, el çarpayelin. Canına sağ olsun, ömründe de korsun, hormatlı adamlar. Toyun şahatlığına, şoğuna, işen atnaşmaklarına da xahiş ediyat. Bugün toyun dovamını himme alada qaygıyını qaptalı qoyuyatsa, dinge toyu qoşuşuyat. Şoň süýnem mäňiziň ünsüňizi şu saknamyzyň merkezine çekýät mehriban adamlar. Toyu şahatlykly, şoğuly işen gatnaşalyň, gownaşalyň görýäňde bugün tugulamy ýokary derejeli hyzmatlar siziň şuýun ýerine ýetirlýär. Öňüňizde bar bolan nazyň hyzmatlardan iýip soturmaklaryňyzy xahiş edýät. İşteňizde maçyk bolsun, noş bolsun. Ine toýumyzyň sebäpkäri Dürjümaly arzuwlar ýüreklerde gaýnap şoşýar. Häzirem şeýle ýaşa arzuwlary ýaşlara ýollamakly üçin ýürükde toýly günni toýumyzyň hormatly şaýadyna Dürjümalyň mehriban jorasyna bütdi geçirmekçi sebäbi şu biziň öz bolşuly dämide görä toýumyzyň başyna ilkinji arzuwlary toýumyzyň şaýady ýollaýar. Ondan soňra da ýürükde klassdaşlar bar, kursdaşlar bar, gudaly mehmanlar şolaň arzuwlary bilen bedawaramydy dowam eder. Häzirem şu ýerde şuň toýumyda gatnaşýan Dürjümalyň hormatly jorasyny toýumyzyň mehriban şaýadyny hormat bilen toý taknamyda çağırýar. Şaýatlar ilkinji ak arzuwlar ýaşy ümitler siziň bilen dinlemekligim baýyp toýly günni biziň bilen. Häzir şaýatlaryň süýçlüýçi arzuwlary taknamyzyň merkezinde ýaşarmadan şanyny beýan ediler. Başlygyny Boýdaşym Dürjemal bagtly bol, bagtly ýaşa. Köp sağ olun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Şaýatlaň adyndan mehriban ýaşarmada ajaýyp toý sowgatlary şu ajaýyp toýly günne goşulýar. Ýaşar kabul etmekliňizi haýyş edýär. Köp sağ olun. Şaýatlar bilen mehriban ýaşar ýadygarlyk toý suratlarynda düşýärler. Biz bolsa oňa şeýle garaşmadan şu ýerde Dürjümalyň hormatly klassdaşlaryna, kursdaşlaryna sözi geçirýär. Sebäbi toýmyzda aýratyn hormatdan, syýlagdan peýdalanýan hormatly klassdaşlar, hormatly kursdaşlar bolup durýar. Şoň şüýnem hormatly oglanlar, gyýdylar, mehriban klassdaşlar, kursdaşlar toýa gatnaşýarlaryňyz bar bolsa, kimmeňizi bir agzdan bagtly günni, toýly günni toý taknamyda çağırýar. Häzir siziň bir süýçlüýçi arzuwlaryňyzy dinledik. Ondan soňra Dürjümalyň kärdeşleri bar, edin mugallimler, olaryň bir gowy arzuwlaryny ajaýyp toýly günni ýaşaryň ak bagtynyň şanyna ýollar. Ýöne şu pursatda hormat bilen mehriban klassdaşlary, kursdaşlary çağırýar. Durmuş ýoly size gujagyň ýerip
Bağtın derbedesi giňden aşyrtyn. Agly birlik arsgal döwlet ýar bolup Allah'ım oğul gyýdan perden eşilsin. Törde hudy sesim madam ýanglanyp akça sallan soň ýatmasyn bady. Öwüt nesihatlary ýaşy dinlenip bagtyňyzda hiç saat atmasyn azy. Ojoň alaw sönmesin madam. Mehir söýgü bilen ýyladyp dursun. Bir bakışda söýgü bolanok diýmäň olum kalbyňyzda ýer edip dursun diýär şahyr. Şoňşuň klassdaşlary, oglanlar gyýdlary, şeýle hem hormatly kursdaşlarynyň toýmada gatnaşýanlar bar bolsa, şolary biz hormat bilen toý taknamyda çağırýas. Bir ajaýyp bagtly günni toý taknamyda garaşýar. Yıllaram geçip gitti arkama arka, yaşaram tegelenini 30-40. Kimse ece olur, kimse de kaka, klassdaş oglanlar, klassdaş gyýdlar başlygyny. Klassdaş bagtly ýaşa. Klassdaşaň emeden adny otly. Klassdaşym Durjemal Bagtly, klassdaşyny sowdmyda. Durjemal Bagtly bol, edil özüň ýaly owadan bagtyň bolsun. Cemal Bagtly bol, Bagtly ýaşa. Köp sağ olun kursdaşlar, jalaňyz sağ bolsun. Ýaşarsa da garaşýar sowgatlaryňyzy goşup bermeli. Ýaşaň ýanyna geçip klassdaşyň adyna hem sowgatlar bar bolsa, oglanlar gyýlar goşup bilýäňiz, şeýle hem ýadgarlyk toý suratlary üçin sizi ýaşaň ýanyna çağırýar. Şu pursatda ýadgarlyk toý suratlaryny düşeliň, şuňky bagtly günden ýadgarlyk galar ýaly. Biz bolsa garaşmadan toýa gatnaşýan Durjemal mugallimiň hormatly kärdeşlerine Ediz mugallimlerimize söz nowbatyny geçirýär. Sebäbi insanyň ilim atasy, bilim atasy Ediz mugallim hataplanýar. Şoňşuňam şuňky toýly günümizde aýratyn hormatdan peýdalanýan mehriban mugallimleri biz sahnamyzda görmek isleýäs. Durjemalyň kärdeşleri, Ediz mugallimleri, halipa mugallimleri egindeş ýollaşlaryny hemmesini bir agzdan gelmegiňizi haýyş edýär. Insanyň dünýäde örgäli bäri ýaşaýyşyň başyna bardyr mugallim, ilim ýüze çykyp açyş döräli bäri bilime saýlan nurdur mugallim. Sinagdan geçmesen berilmez pata, sähelçek zatlarda bolarmyş hata. Mugallim diýilýär, şol ilma ata, şol adan münasip nurdur mugallim diýär şahyr. Şoňşuň mugallimleriň bu gününe hormatlary aýratyn, sylagy aýratyn, sebäbi hemmemiziň baş halipamyz, biziň bir synyp ýolbaşçylymyz Ediz mugallimleri bolup durýar. Şoňşuň mugallimler adyndan, kollektiwiň adyndan süýjardygylary ýollajak hormatly mugallimlere biz söz geçirýäs. Mugallimler hemmeňizi bagtly günni şu ajaýyp toýly günni hoş gördük diýäs. Aşamyz haýyrly bolsun başlygyny. Sağ olun. Qur'anyl çağa Cemaul mugallim Durjemalyň tutup oturan bagtly gutly bolsun. Durjemal bagtly bol. Qur'anyl çağa kärdeşim Cemaul mugallim, kärdeşim Durjemal. Şuňky tutup oturan bagtly gutly bolsun. Daim Allah can bagtyny bersin. Sağ olun. Durjemal Bagtly bolsun. Dünýädäki ähli gowruklar arzu edýän size. Durjemal Bagtly bol. Durjemal Bagtly bol. Kärdeşim Durjemal Bagtly bol, Bagtly ýaşa. Mutlu ol. Durjemal Jaran Bagtly bol, bagtyň öýüň alawatan bolsun. Kärdeşim Durjemal Bagtly bol, bagtyň öýüň alawatan bolsun. Durjemal Bagtly bol, baran ýanyňa aýaňçysyn, mudama gülüp gelip Bagtly bol. Durjemal Bagtly bol, Bagtly. Köp sağ olun mugallimler kollektiwi, jalaňyz sağ bolsun. Mehriban ýaşlarymyzam size garaşýar, suratlar üçin sizi ýaşaň ýanyna çağırýar, kärdeşler bolup ajaýyp aşamda ýadgarlyk toý suratlaryna düşdük. Biz bolsa oňa şeýle garaşmadan şu ýerde öýlenýän ýigdiň mehriban dostlar toýmada gatnaşýan ekenler, şolary bir garaşdyrmadan sahnamyda çağıraly. Sebäbi gudaly mihmanlarym bajaýyp toýly günne biziň bir aýratyn hormatdan peýdalanýan Ediz mugallimlerimizden soňra ýürüýte hormatly gudaly mihmanlar hataplanýar. Şoňşuňam
şu döwletli ojak bilen şuundan başlap täze garyndaşlyk aşyk hormatly öýlenýän ýigidimiň mehriban ýakynlary bilen bilelikde öýlenýän ýigidin hormatly dostlaryny sahnamyda şaýar. Häzir öýlenýän ýigidin dostlary ilki bilen ak arzuwlary ýaşlara beýan ederler. Ondan soňra da gelnejelerini, uýalaryny, jigilerini öýlenýän ýigidin ýakynlaryny biz sahnamyda hormat bilen şaýar. Ýigitleri bajaýyp toýlugyna hoş gördük. Olalar başlygyny. Salam ähli toýuma gatnaşan mehmanlar. Berdim rat dostum adymydan sowadymyz bar. Şeýlik bilen erti döwletligiň işimizde saat 16:00-da Berdim rat bilen Durjemalyň bagtdyrmyş toýunyň mehmany bolmagy çagyrýar. Sag ol. Durjemal Berdim rat dostum bilen bagtdy bol. Bagtly bol dostumdan sowadym. Durjemal dostum bilen bagtly bol. Köp sağ olun oğullar, canlarınız sağ olsun. Mehriban yaşarsıda garaşyar, onda ovadan gülşemeleriňizi, ovadan sowgatlaryňyzy yaşarmada goşurmagyny gaýş edýär. Ene şu dören täsirçilikden bir geçip öz gerçek ýigitlerimiz şu ýerde gaýratyny görkezin. Ýigidi dostundan tanadyýlar. Öýlenýän ýigidin mehriban dostlary. Gölleriniň öňünde duran şu täsirçiliklerden geçip ýaşarmada niýetlenen ajaýyp sowgatlary goşurýarlar. Bir el şarpalyňlar. Ay tuwalama. Manadyň aldan zapatdy ala. Köprak. Ay tuwala. Köprak brasa. Eni biz şu ýerde ýigdiň dostlary sowgatlaryny goşurýan şäler, surata düşýän şäler garaşmadan ýigdiň mehriban ýakynlaryny şaýýar, gelnejeleri bar, ejekeleri bar, dogunlary bar. Daýdalarynyň, inilerinden toýa gatnaşýanlar bar bolsa, hormat bilen şaýýar. Häzir gudalarym ak arzuwlaryny ýaşara beýan ederler. Ondan soňra ähli mehmanlar goşuşup kejebe toý mekanynyň şu owadan tans meýdançasyna joşup tans eder mehriban adamlar. Ýöne ondan öňürti şuň ene Arazowlaryň agdyr maşgalasy bilen täze garyndaşlyk açýan öýlenýän ýigdiň mehriban ýakynlaryny hormat bilen sahnamyzda görmek isleýär. Garyndaşlyk açýar bugün iki maşgala toý dawara betsep bütün dünýäni başgaladyr budurmuşda başgala agda birlik bolsun onuň bünyady. Ýigdiňem gelniňem hosarlary ýaşy umyd edýär ýaşarmady hakda jemlediler ýakynlary dostlary bugün bereketli artgaly ojakda diýär şahir. Şol üçin ene tuwalama öýlenýän ýigdiň mehriban aýal doganlary, gelnejeleri, jigileri, daýdalary toýlugynymyzda mehmançylykda hoş gördük, hoş geliňiz. Gutlu bolsun toýlugyňyz Allahjan. Ýaşaran bagtly bolsunlar. Mudaba süýji gullerde, gowullerde gatnaşmak meýetler etsin. Başlygyna. Ha oğlum, ähliňize de şular ýaly toý tutmak niýeti etsin. Durjemal bagtly bol, bagtly ýaşa. Mehriban agamyň öýüne aýagyň düşsin. Döwlet getir. Ähli gowluklar senden töwlük geçmesin. Erteden başlap eltim olacakdır Cemal Yurcem bilen bagtly bol, öýünde aýagyň düşsin. Gülüp git öýünde hen dalma. Erteden başlap geleceğim olacaktır Cemal. Mehriban agamcan bilen bagtly bol, bir ömür bagtly ýaşa. Erteden başlap gelnimiz olacaktır Cemal bagtly bol, agam bilen öýüne aýagyň düşsin. Cemal bagtly bol, bagtly ýaşa. Erteden başlap çykanym boljak, çykanym bilen bagtly bol. Erteden başlap çykanym boljakdyr Cemal bagtly bol. Erteden başlap çykanym boljakdyr Cemal bagtly bol. Erteden başlap ýegenim boljakdyr Cemal bagtly bol, bagtly ýaşa. Geljem Durjemal, agam berdim rat bilen bagtly bol. Köp sağ olun, gudalar arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Ýaşar size garaşýar, surata düşmeňizi haýyş edýär. Ýaşaň ýanyna geçip ajaýyp toýlugyny ýadygarlyk toý suratlary gudaly mehmanlary.
Bizim näme oňaşyly garaşmadan dawaramyda aýdymlar sadır bilen dowam edýäs. Toýa gatnaşýan klassdaşlary bar, kursdaşlary bar. Dogan garyndaşlary bar. Şolary sahnamyda çagyryp bir joşgully aýdymlaryň aslynda ýöne o ýerden öňürtü ilki bilen öýlenýän ýigdiň hormatly kursdaşlarynyň toý gutlajaklar bar diýdiler. Şolaryň bir arzuwlaryň kursdaşlar gelin. Şonuň bilen bilelikde ýürüýte ajaýyp toýlugyna sahnamyda çykyp hemmemiz goşuşyp bir agzdan bir jebis bolup bir maşgala bolup joşup tan eder gownaşar mehriban dogallar. Häzirem öýlenýän ýigdiň hormatly kursdaşlary şu owadan toý suraty bilen biziň aramyzda. Başlygyna. Dostum Berdimrat, Dürjemal bilen bagtly bolun. Kursdaşym Berdimrat, Dürjemal bilen bagtly bolun. Kursdaşym Berdimrat, Güljemal bilen bagtly bolun. Köp sag bolun. Sowgat diňe sen öz adyňdan mı opşmy? Opşy kursdaşyň adynyň. Bolany ýaşlarda da garaşýar. Ýürüýte ajaýyp sowgatlaňyzy ýaşlara goşurmaňyzy haýşy diýär. Bugün diňe şatlanýas, gownaşýas mehriban dogallar, kursdaşlar, kärdeşler, mugallimler. Hemmemiz häzir sahnamyza çykyp ýanglajak aýdymlarda, joşgulu mukamlarda tanz etmeli, gownaşmaly. Baba gammar atamyza daýanyp köp toýlara bedeg beren bagşy sen. Aşyk aýdyň pirimize gol berip ulus ile yarap duran bagşy sen. Makmal sesiň ýanglanyp dur mudama arsgally ojoň törünni bugün. Sen aýdymlan ganat berýä insany owazyň eşdenleri ýurdur bugün. Yaraşy toýlaň bedegi öýleň sen owazyň şatlyk baryn paýlap ýör. Niceme ýaşlara ak ýol arzuwlap, goşa ýüregi bir-birege taýlap ýör. Goý ýanglansyn, müdümlük ýanglansyn. Makmal sesiň kesilmesin owazy. Ihlas we pasen aýdym aýt, sesiň batlansyn. Dağdan daşdan inen sil suýaly, akçy bäbejiň Hudisi ýaly ýaşaýar. Şoň üçin sahnamyzda ihlas gopa ýobasarflar siziň üçin aýdym aýdýar. Hemmeňizi tanıda çağırýar. Assalamu alaykum hormatly mehmanlar. Hemme toýlugyny hoş gördük. İşleriňiz açyk bolsun. Ýaşlar bagtly bolun, bagtly ýaşaň. Toýuňyz gutly bolsun. Gapýaňyzdan mudama toýdyk gelmek hemmemize nesip etsin. Dowamly bolsun toýlugyňyz. Mehribanlar, toýumyzy owadan aýdym saatlarymyz bilen dowam edýäs. Klassdaşlar, kursdaşlar, gudalar, ýigdiň dostlary, owadaşlar, dogan garyndaşlar, hemme tanıda çağırýan owadan aýdym saatlar ýeri tesiz mehribanlar üçin dowam edýär. Hemme tanıt edýäs. Sa Aynağıyız, aynağıyız, pek sevgim aynağıyız, pek sevgim aynağıyız. Seni söydüm, beni koydum, dolun dere aynağıyız. Aynağıyız, aynağıyız, pek sevgim aynağıyız, pek sevgim aynağıyız. İntizarım aynağıyız. Seni gören adamlar akıl huşum hayran eden aynağı. Soyunu siladım seni perida, yüreğimi veyran eden aynağı. Durabilmez seni gören adamlar akıl huşum hayran eden aynağı. Soyunu siladım seni perida, yüreğimi veyran eden aynağı. Aynağıyız, aynağıyız, tek sevgim aynağıyız, tek sevgim aynağıyız. Seni söydüm, beni koydum,
Ovadan sen perizat Bir humaya sataştım Daqınıp altın veri Duranca peri Sen ovadan perizat Bir humaya sataştım Daqınıp altın veri Duranca peri Qardanama qalqımı Köçe düşer yalqımı Mesli gülün salqımı Ovadan gülşat Ovadan gülşat Qardanama qalqımı Köçe düşer yalqımı Mesli gülün salqımı Ovadan gülşat Ovadan gülşat Hani klasdaşlar, kursdaşlar, yaşlarımız tanrı çağırıyor. Öz ovama baranda İlk seni görümdü Hayran etti gül cemalın Yılgırında gülündü Öz ovama baranda İlk seni görümdü Hayran etti gül cemalın Yılgırında gülündü Kara taştan örmürüm Bakıp doymaz kara gözüm Elmadam yanımda ödüm Yılgırında gülümdü Ay kara taştan örmürüm Bakıp doymaz kara gözüm Elmadam yanımda ödüm Yılgırında gülümdü Hani yaşlar tanrı çağırıyor. Hemen tanrı Ağlama lelem ağlama Gözünden yaş döküp bağrımda ağlama Ağlama lelem ağlama Gözünden yaş döküp bağrımda ağlama Benim sevgim kaydıp gelir izına Sensiz yaşa bilmem sevgim ağlama Benim sevgim kaydıp gelir izına Sensiz yaşa bilmem Elmira canım Elmira Elmira canım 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 Elmira Allah Allah ya baba ve selam aleyk ya baba Allah Allah ya baba ve selam aleyk ya baba Sidi menzur ya baba vencik enzur ya baba Allah Allah ya baba ve selam aleyk ya baba Allah Allah ya baba ve selam aleyk ya baba Sidi menzur ya baba vencik enzur ya baba مشهد كسوك شارع الخليل على جزيل وينجك يا سيدي مش مفادينا
CD منظور يا بابا وانتك انزور يا بابا Hani yiğitler dans ediyor. Kudalar yiğidin dostları. Son 2, 3, yeah. Yok ki başka hiç kimsem Yok bana Ne hallerdeyim bir bilsen Bir sor bana Seni seviyorum canım desen Çok zor bana Neler çektim inanmazsın Bir sor bana Rin yarin Suya düştü hayalin Ne olacak şimdi halim Rin yarin Benim narin yarim Suya düştü hayalim Ne olacak şimdi halim Benim narin yarim Narin yarim Suya düştü hayalim Ne olacak şimdi halim Rin narin yarim Benim narin yarim Suya düştü hayalim Ne olacak şimdi halim Benim narin yarim Son 2, 3, 4 Hey!
Gidiyorum baba keyfine bak, cebimiz banka havada paralar. Kızlar hasta gözüme kaşıma, biz yakıyoruz ortamızdan gazla. Mekana girişimiz bambaşka, bu alemde adımız lüks marka. Keyfimiz gıcır bir taşta, bir sürü kuş vurabilecek tayfa. Herkes kaptan, kaptan havalanmaya hazırız çoktan. Enerji full şarj, modda bizi çekemeyenlerin hepsi şokta. Dedikoduları bile anlatırka. Diyarbakır yoluna ley, Diyarbakır yoluna. Toydum düştüm toruna ley, toydum düştüm toruna. Bu sevdalar boşuna ley, bu sevdalar boşuna. Delalım, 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 delalım ben. Bu sevdalar boşuna ley, bu sevdalar boşuna. Delalım, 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 delalım ben. Odalar berekeli aşağıya. Yaşlar batlı olun. Bat yaşa, toylar mutlu olsun. Yeah. Gidiyorum baba keyfine bak, cebimiz banka havada paralar. Kızlar hasta gözüme kaşıma, biz yakıyoruz ortamı tam gazla. Herkes kaptan, kaptan havalanmaya hazırız çoktan. Enerji full şarj, modda bizi çekemeyenlerin hepsi şokta. Dedikoduları bile anlatırka. Severek sularına ley, severek sularına. Bak gözümün yaşına ley, bak gözümün yaşına. Bu sevdalar boşuna ley, bu sevdalar boşuna. Delalım, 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 delalım ben. Bu sevdalar boşuna ley, bu sevdalar boşuna. Delalım, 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 delalım ben. Kudalar, yerler yok orada bilsinler.
Son King. Maşallah. Berekeler ve kurallar kavuşamıdık devam ediyor. Sağınç kaldı dillerde, sevgimizde izler var canım, birge yürgen yollarda. Kanada zalim deme, can desen canim deme, ne bulsa hem sevgilim, hemşe yanim deme. Hadi yürütmeler birlikte devam ediyor. Lada lada lada, lada da lambada, biz uçarken yıllar gitmedi hamada. Cana o cana, ete montana, ayıtıp birer yedi serenada. Lada lada lada, lada da lambada, biz uçarken yıllar gitmedi hamada. Cana o cana, ete montana, koyup birer yedi. Lada da lambada. Yalnızım ya gönlüm sen,
nasip atan süşürüde ömürlük bolsun canımız sağ olsun. Hem beňde de ýürüýte Dürjemalyň adyndan aýratyn sağ bolsun aýdýas. Mehriban adamlar. Düşünün Dürjemalyň ha boldy. Mehriban adamlar, hormatly mehmanlar.